Mehruban oğlum. Senden ötünç soraýar. Kakan bagşly oğlum. Sana münasip kaka bolup bilmediğim için bagşla men oğlum. Ömrümde sana yeterlik mehri berip bilmediğim için bagşla oğlum. Bagşla. Alo. Baramok dedim, düşünmedin mi? Karaşma bana. Geçen Naz otur. Geç. Ne molya sana? Yaşayan dost. Nämen ýaşamaga okşaýdyp ýaşalýamy. Ýerden öýüňe bardym. Näçe gün bar öýüňde görrem diýerler. Sağ ol jim. Her kim öz ýoluny öz saýlaýar. Dogrymy? Ine meselem sen. Okudyň bärde. Gitdiň daşary ýurda. Arzuňa ýetdiň Lukman boldun, ha? Menem öz ýolumy özüm saýladym dost. Maňa şu ýol bolýar. Senem bir dogry ýola düşdi dost. Sana näme päsgelçilik berýär? Beýdersiň oýdam. Alo, barja gelýdim, düşünmediňmi? Baramok öýe, düşündiňmi? Sen gowmaý dost, okulyň sagaman diýdiňmi? Okuwam diýiň sagaman. Özüňe bir seretde, öýüňe bar dost. Gül ýalmaşgadan. Näme bolýar sana? Ha? Jim suwalaýda. Yok, gowmen. Ertibarlygdan geçelle işe barsana sen. Meni barladyň. Görüşüňe bolanok. Meni barladyň geçirjekmi? Barladyrlas özüňi. Beýseňe bolmaýar. Ýöberden bir çykarlas. Ýör. Gowdyňla dost. Men şunça kanım biderek. Men sana kömek edip bilemok dost. Bar ýok. 40 gün alan dost. Başla gence. Başla diýen, başlan. Sağ ol. Sana sağ olsun oğlum, sağ ol. Maşgalaňa beren, maşgalaňa gowan, sağ ol. Bolýa. Maşgala. Oğlum.
Gulbakanowna oğlum hiç gördünüz kalmadı. Näçe galdın? Assalamu alaykum. Wa alaikum selam. Sorasam berlenam, ha? Näme diýýäň ha? Sen pul soranda bermedim men sana. Näme diýip dursun ha? Gözüme görünme, yok bolştaýdan. Sen maňa töhmet atýan ha? Yok bol diýen men sana. Görmek istemok seni. Maňa sen pulun gerek ýa-da. Kadir bilmez. Ağam, burlaş bilýäsmi? Men senin bilen gurulmam yok, başçyştaýdan. Ağam bilýän kän ýerde gowunma degdim. Bagşy men ağam haýyş dedi. Ağam. Ağam, Kaçıngdy. başlam. Kaçıngdy. Bagşy men haýyş edýän. Haýyş edýän bagşy meni. Men sana näme aýdan borsam şu wada çenli. Sen ýagşylygyň üçin aýtdym, bilýärmi şonu? Bilýän ağam. Bagşla ağam haýyş edýän. Ağam. Indi gaýtadym barna. Lojig. Men başlaýan seni. Şu wagt howdan sen ýagdaýda? Goam. Aşyma ýögen. Lojig. Sigide mamak kelam. Lojig. Zanata. Kongsaklı. Assalamu alaykum musa. Wa alaikum assalam. Aşaktıra musa. Hava. Öýçeler bolmagy. Şükür. Biri gelýän reýtdi. Yok. Sağ ol. Onda gurlaşdyk. Aşym arasy. Bolyan etip bol. Wy, çağıra mak gel. Yok man. Bar wonsy. Bolýan. Lawa. Geçä wonsy. Sağ ol. Kongsa ne diýýär?